Gepliyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 13-nji iýuny heptäniň duşanbe güni habarlar gündeliginde Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuunky programmamyzda Birleşen Ştatlaryň Federal Derme Bürosy Florida ştatynda 50 adam öldüren ýaraglynyň hüjümden öň polisiýa jaň edip Islam döwleti atly söwüşçi topara gatam edenligini habar berdi. Birleşen Ştatlaryň taryhynda bolan en agyr gyrgynçylygy amala aşyran Omar Matin asly Awganystandy. Türkmenistan bilim gününi belleýärkä ýurdun käbir böleklerinde mektepler onlar çyllap bejerilmän ulanylýar. Geçen adamı 50-nji ýylyna talynan şol. Ýagdaýyna görä ulanyp görülürdi. Aşgabatyň häkimetleri ýaşaýjylaryň 2 ýyl mundan odal aýran sowadadyjylaryny gaýtadan goýmakdan ýüze öwrýärler. Şol wadalygyna garly. Adamlar wagtdan görülürne de şoňa çykyp maýly herişde huda uly boljak, bolsuňam goý bolsun edildi diýip ankyp berdiler. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamadan odal täzelikler bilen tanyşyp bolan. Birleşen Ştatlaryň Federal Derme Bürosy Florida ştatynyň Orlando şäherinde gay klubunda 50 adam öldüren ýaraglynyň 10-njy ýylynda köpçülikliň gyrgynçylygy amala aşyrmakdan ozal polisiýa jaň edip özüniň Islam döwleti söwüşçi topara gatam edenligi barada aýdanlygyny habar berdi. Resmiler ýurdun taryhynda en ganly hüjüme jogapkär adamyň Birleşen Ştatlarda doglan 29 ýaşly oğlan Omar Matin digini anyklady. Matin gejeki klubda ok atyşygyň başlanmagyndan 3 sagat geçen soň polisiýa tarapyndan atylyp öldürildi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama hüjümi terrorçy hereket we ýygyrynç hereketi diýip atlandyrdy. Obama häkimetleriň bolan ýagdaýlary hinidem deriňeýänligini aýtdy, emma häkimetleriň hüjümçiniň eden hereketiniň hakyky sebäpleri barada anyk maglumat tapmanlygyny habar berdi. Orlando'nyň häkimi Buddy Dyer hüjümüň netijesinde 53 adamyň keselhana düşenligini 10-njy ýylda habar berdi. 10-njy ýylda Birleşen Ştatlaryň resmileri derňewçileriň Matiniň Islam döwleti atly topor ýa-da beýleki halkara terrorçy guramalar bilen ara baglanşygyny görkezýän hiç bir tasdiknama tapmandygyny aýtdylar. 10-njy ýylda Beýrutyň merkezinde bankyň edarasynda bolan bomba partlamasy binanyň ýumrulmagyna sebäp boldy. Livanyň Gazylhaç guramasy Bulon bankyň daşynda bolan partlamanyň netijesinde adamyň yaralananlygyny, emma hiç kimiň ölmänligini habar berdi. Hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne alan bolmady. Birleşen Ştatlaryň banklardan şaýlaryň Hizballah syýasy toparynyň mali üçinçiligini nişana almagy talap edýän kanuny kabul etmegenden soň Livanyň bank puwdagy çylşyrymlaşdy. Hizballahnyň parlamentdäki topary ýurdun merkezi bankynyň Livanyň täzirçilik banklarynyň Birleşen Ştatlaryň kanunlaryna boyun bolmagyny itergi bermegini tanqid etdi. Bulon bank Hizballah bilen gatnaşygy bolmakda guman edilýän adamlaryň hasaplaryny ýapan banklaryň biri. Iranyň Islam rewolýusiýasynyň gwardiýasy ýurdun Irak bilen serhediniň golaýynda 5 sany Kürt gozgalançysyny öldürenligini aýtdy. 13-nji ýylda çap bolan beýannamada öldürilen 5 adamyň Kürdistanyň Azat Durmuş partiýasynyň agzalary bolup, bir aýdan gowrak wagt mundan odal Iranyň Basij harby toparynyň 3 agzasynyň ölümine jogapkärdigini aýdyldy. Bu partiýa terrorçy toparlardan bolan 5 adamyň şahsiýeti anyklandy we olar Irak bilen serhetdäki Sardaşt regionunda ýok edildi diýip Iranyň Islam rewolýusiýasynyň gwardiýasynyň resmi websaytynda habar berildi. Bu topar Irakda ýerleşen Iranly Kürtleriň partiýasynyň Türkiýedäki Kürdistanyň işçi partiýasy bilen gatnaşygy bar. Täjikistanyň tanymal opozisiýon wekiliniň aklawçysy ýene bir oglunyň galp diýilip atlandyrylan aýplamalar esasında türmäge düşmeginden 10 gün geçen soň aradan çykdy. 61 ýaşly Işok Tabarow 10-njy ýylda Duşanbeýanyň keselhanasynda ýogaldy. Onuň aýaly Zuhro Şerowa öz adamsynyň insultdan ölenligini Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtdy. 2-nji ýylda Bagdad şäheriniň suwdy Tabarowyň ogly Dalyar Tabarowy täkik maglumat berilmedik bir jenaýet barada habar bermekde aýplap 6 aýlyk türme tutsaglygyna hökm etdi. Tabarowyň 2-nji ogly Firuz Tabarow hökümete garşy propagandany alyp barmakda aýplanyp fevral aýynda 13,5 ýyllyk türme tutsaglygyna hökm edilipdi.
Tabarov öz oğullarına karşı yönkelen ayıplamaların siyasi matlaplıdığını aydypdy. Tabarov'un garyndaşlary onun oğullarına karşı iş gozgalmagyndan soň 20 kilogram agrymyny yitirenligini habar berdiler. Tabarov opozisiýon garaýşly telekeçi we hatawalanmadyk Täze-Täjikistan atly opozisiýon hereketiň başlygynyň aklawçysy diýim. Saýidow mali galplyklar köp aýallyk ýaly aýplamalaryň esasynda 2013-nji ýyldan bäri 29 ýyllyk türme möhletini baştan geçirýär. Pakistanyň we Awganistanyň eskerleriniň arasynda geçen gece Hiber serhet geçilgesinde bolan çaknyşykda adından bir adamyň wepat bolanlygy habar berildi. Owan resmiýetiniň 13-nji ýylda aýtmagyna görä iki ýurdun arasyndaky serhetiň Torkham derwezesi atly geçilgesinde bolan çaknyşykda 6 esker yaralanypdyr. Pakistan söwüşde özüniň bir eskeriniň yaralananlygyny habar berdi. Çaknyşygyň 10-njy ýylda akşam saat 9-da ýüze çykandygy habar berildi. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikler bilen tanyş bolduňuz. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeliginde başlaýar. Birleşen Ştatlaryň Federal Derňöw Bürosy Florida ştatynyň Orlando şäherinde gay klubunda 50 adam öldüren ýaraglynyň 10-njy ýylda köpçülikliň gyrgynçylygy amala aşyrmakdan ozal adatdan da şer ýagdaýlar boýunça polisiýa jaň edip özüniň Islam döwleti diýilip atlandyrylýan söwüşüji topara kasam edenligini aýdynlygy habar berildi. Birleşen Ştatlaryň taryhynda iň ganly hüjüm barada çekmejek maglumatlary habarçymyz Aras Perwişden dinläli. Federal Dergin Gullugy FBI'ň aýtmagyna görä Orlando'da bir gije klubuna 49 adamy atyp öldüren Omar Matin adamlary kırmazyndan öň polisiýa jaň edip özüniň Islam döwleti atly jeňji topara ýaranlyk kasamyny edendigini aýdypdyr. Birleşen Ştatlaryň taryhynda bolan iň agyr kırgynçylygy amala aşyran Omar Matin asly Awganistanly. Ol Birleşen Ştatlarda doglan Amerikan daýaty. Matin kırgınçılıktan 3 saat sonra Post gije klubuna dökülen polisiýa tarapyndan atılıp öldürildi. Prezident Barack Obama hüjümi terror hereketi diýip adlandyrdy. This was an act of terror and an act of hate. Bu bir terror hereketi we ýigrenç hereketidir. Biz Amerikanlar bolup öz gynanjymyzda, kahar gadabymyzda we öz halkymyzy goramakda agzybirdir diýip Obama aýtdy. Prezident şeýle häkimetleriň ähli faktlary entek öwrenýändigini bildirdi. We are still learning all the facts. This is an open investigation. Biz häzir ähli faktlary öwrenip ýörüs. Bu entek belli bir netije gelinmedik derňew. Biz ganhoryň näme sebäpden muny edendigi hakda entek belli bir karara gelemzok diýip Obama aýtdy. Orlando'nun şäher häkimi Badideyer 10-njy iýunda ýene 53 adamyň hüjümde yaralanyp keselhana düşendigini aýtdy. Onuň bildirmegine görä bularyň köpüsi agyr yaraly. Islam döwleti topary hüjümi öz bir esgeriniň amala aşyrandygyny aýdýar. Ýöne hüjümçe Islam döwleti tarapyndan görkezme we turgunlaşyk berilipmi ýa ol bu işi jeňçi toparyň ekstremistik ideologiýasyny eýerip özi edipmi bu entek belli däl. Demokratlaryň Kongresin Aňtaw komitetindäki wekili Adam Schiff 12-nji iýunda giýişlik derňewçileriň Metiniň Islam döwleti ýa başga bir halkara terroristik guramy bilen göni ara gatnaşykda bolandygy hakda hiç bir subutnama tapmandygyny aýtdy. Schiff'in bellemegine görä Metiniň Islam döwleti toparynyň buyruguna we kontrollugyna bolman özi radikallaşan bolmagy ähtimal. Metiniň ene atasy Birleşen Ştatlara Awganistanyň baran emigrantlar. Ol New York'ta dogulupdyr. Ýaşka hem ene atasy Florida göçüp barypdyr. Metin 2007-nji ýylyň 10-njy sentýabryndan başlap Floridada bir hususy howpsuzlyk kampaniýasyny işläpdir. 2009-njy ýylda ol Özbegistana dogulup Birleşen Ştatlara göçüp baran Setare Ali Şirzada Yusuf'a öýrenipdir. Olar sanly jaý bile ýaşanlaryndan soň aýrylypdyrlar. Floridada ýerleşýän Fort Pierce Islam merkeziniň imamy Şafik Rahman Matiniň hemde onuň kakasynyň wagty-wagtynda mescide namaza gelendigini tasdikleýär.
Metin ýany 10-njy iýunda da mesjitde bolupdyr. Rahman Washington Post gazetine Metin bir ümsüm oglandy. Ol hiç kim bilen gürleşmedi diýdi. Metin'in kakasy Sadyk Metin'in pikriçe oglunyň bu işi etmegine sebäp bolan İslam dini dälle onuň homoseksualleri ýigrenendigi. Metin'in kakasy NBC telekanalyna munyň din bilen hiç bir ilteşigi ýok diýdi. Awgan prezidenti Ashraf Ghani näme bolsa hiç bir halatda parahat ilaty öldürmek dogry däl diýip hüjümi ýazgardy. Habarçymyz Aras Perweşiň maglumatyny dinlediňiz. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isteseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Hormatly radio dinleyijileri, siz bildirişimizi dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganystanyň hökümet güýçleri Demirgazyk Owganystanyň 4 welaýatynda uly ýollary ýaragly toparlardan arasalamak boýunça çäre geçirýärler. Soňky döwürde söwüşçileriň regionda uly ýollary edýän hüjümleri has köpelipdi. Demirgazyk Owganystandaky soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Şamirdan Guly Muradynyň berjek maglumatlarynda. Demirgazyk Awganystanda ýollaryň howpsuzlygyny üpçün etmek üçin harby operasiýanyň başladylandygyny Awganystanyň Goranmak ministerligi habar berýär. Umumy ýollarda harby postlar döredilýär. Awgan güýçleri şa ýollara öz gödäwçiligini güýçlendirýär. Awgan armiýasynyň Demirgazyk Awganystanda ýerleşen 209 Şahin adly harby diwiziýasynyň başlygy General Abdulhamid Hamidiň aýtmagyna görä, Gunduz, Baglan, Serpul we Paryap welaýatynda jeňçilere garşy harby operasiýa geçirilýär. Şa ýollaryň howpsuzlygyny üpçün etmek boýunça alada edilýär. Şybırgan Serpul şa ýolunyň ogurundan jeňçiler ýa-da serpikdirildi. Gunduz, Hanabat ýolunyň oguruna da awgan güýçleri gödäwçilik edýär. Paryap welaýatynyň Gaýsar we Almar etrafynda hem awgan güýçleri jeňçilere garşy güreş alyp barýar diýip general belledi. فعلا 5 عملیات متساری پل جریان دارند، در بغلان جریان دارند، خاناباد قندوز دوام دارد. Gunduz welaýatynda 8-nji iýunda jeňçiler ýolu kesdi. Ýollagçy gatnatýan ulaglary saklady. Ençeme ýollagçyny zamon aldy. Gunduz welaýatynyň polisiýasynyň başlygy general Muhammed Kasim Jengelbagyň aýdysyça, Gunduz, Baglan we Gunduz Tahar şa ýolunyň ogurunda täze harby postlar gurulýar. Awgan güýçleri umumy ýollarda gije gündüz aýlanmaga başlaýar we ýol gödäwçiligine dowam etdirýär. Ýolagçylar howp etmezden sapar edip biler. Halkyň howpsuzlygyny üpçün etmek awgan güýçleriniň borjudyr. Jeňçileriň ýol kesmegine mundan beýlek pursat berilmez. Onuň üçin bir çäre görülýär diýip general Jengelbag nykdy. دایره عبور کنند. تمام نقاط زیر چک‌پوینت ها قرار دارد و گردمای سیاه ایجاد کردیم به خاطر صورت Umumy ýollaryň howpsuzlygynyň ýaramanlaşandygyna Awganystanyň Milli Mejlisi hem hawatirlenme bildirdi. Kabul Madar şa ýolunda hem jeňçiler ýollagçylara wähem salýar. Baglan welaýatynyň Surxkötel we Çeşmeşir adly ýerinde ýerleşen awgan güýçleriniň harby postlaryny jeňçiler arada basyp alypdy. Surxkötel we Çeşmeşirde şu gün 12-nji iýunda jeňçilere garşy şafak adly harby operasiýanyň başlanandygyny Baglan welaýatynyň polisiýasynyň başlygy Emirgul Husaynxil öňe sürdi. Surxkötel we Çeşmeşiriň jeňçilerden arasalanandygyny komandir bildirdi. Halk üýjaýyndan beýjaý bolupdy. Jeňçiler ýollagçylary ulagdan düşürüp zamon alýardy. Jeňçiler günde ýol kesýärdi. Şonuň üçin halk sapar edip bilmeýärdi. Ýöne jeňçilere garşy şu gün uly zarba uruldy. Baglan Balyk şa ýolunyň ogury jeňçilerden arasalandy diýip Husaynxil aýdýar. مردم از خانه شان دیگه بودن سر سرک مردم که خیلی کسان مزاحمت میکردند. Mazar Şuburgan we Paryap şa ýolunda da jeňçiler ýollagçylara howp abandyrýar. Ýollagçy gatnatýan ulaglar gije tarapdan sapar edip bilmeýär. Anykoy memene şa ýoluna jeňçileriň günde çykýandygyny erli resmiler aýdýar. Paryap welaýatynyň Gaýsar we Almar adly etrafynda hem jeňçiler bilen awgan güýçleriniň arasynda aldym berdimli savaş barýar.
Gaysar etrawynyň polisiýasynyň başlygy Nizameddin komandir uruşda bir Özbekistanly militanyň halak bolandygyny habar berdi. Jeňçileriň arasynda Merkezi Aziýaly militanlaryň sanynyň faryapda has köpdigini komandir ma'lum etdi. Toliblardan 22 nafar ölgen Tahir Polvon Özbekistanyny Gepleşigi taýinlap azatlyga ýetiren Şaýmerdan oğlu Muradi. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu sesi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkiýede Türkmenistanly migrantyň öz watandaşyny öldürenligi barada Türk medeniýetinde habar berildi. Türkmenistanyň raýatlary üçin wizasyz ýurt bolan Türkiýe Türkmenistanlylaryň iş gözläp iň köp barýan ýurtlarynyň biri. Türkiýedäki Türkmenistanlylar bilen bagly ýagdaý barada kardeşim Merdan Sariýewiň berjek maglumatyny dinläli. Türkiýanyň Istanbul şäherinde bir Türkmenistanly başga bir Türkmenistanlyny atyp öldürdi. Türk habar televiziýalarynyn maglumatyna görä, şu ýylyň 15-nji maýynda Istanbuluň Sariýer etrawynyň Taşkıran köçesiniň urunda bolan wakada Azat Urunow atly bir türkmen raýaty tapança bilen atylyp öldürildi. Wakanyň ýyzy süre Jenaýat Büro müdirliginiň ýagny Jenaýat agtaryş müdirliginiň geçiren derňewleri netijesinde Azat Urunowyň özü ýaly türkmen raýaty tarapyndan öldürilendigi anyklandy. Bu jenaýaty edendigi çaklanylýan Türkmenistanly resmi maglumatda köpçüligi Binyat A ady bilen tanadyldy. Jenaýatyň bolan ýerinden gaçan şüphelini ele salmak üçin ýürüýte operasiýa geçirildi. Netijede Binyat A geçen çarşembe günü tutulup polisiýanyň edarasyna eltildi. Jenaýat Büro müdirliginiň geçiren soragynyň dowamında ol Azat Urunowy özüniň öldürendigini boýun alandygy aýdylýar. Tutulan şahsiýet Azat Urunowy özüniň aýaly bilen hamana boldy diýilen gatnaşyklar sebäpli ýüze çykan dawadan soň atandygyny aýdypdyr. Haber Türk gullugy tutsak edilen bilen geçirilen soragyň bir bölegini öz web saytynda çap etdi. Onda Binyat A diýilip tanadylan şahsiýetiň şeýle sözleri getirilýär. Biziň ýaşaýan raýonumyzda aýalym bilen Azadyň arasynda gatnaşyklaryň bardygy baradaky gep gürrüňler peýda bolup başlady. Bu hakda guruluşma üçin men onuň ýagny Azadyň ýanyna bardym. Ol maňa bu gürrüňleriň çyndygyny aýtdy. Maňa haýwa datdy. Bu sebäple aramyzda dawa çykdy. Onu öldürüp gaçdym. Tutsak edilen Türkmenistanly degişli sorag işleri geçirilenden soň Dislapky tutsakhana eltildi. Oňa bildiriljek aýplamalar we geçiriljek sud işi barada häzirlikçe hiç ýyly maglumat elýeterli däl. Bu waka we Türkmen raýatynyň geljegi barada Türkmenistanyň Türkiýedäki resmi wekilhanalarynyň Sultan Istanbuldaky konsulhanasyndan hem nähildir bir maglumat almak başartmady. Ýeri gelende belletek Türkiýede Türkmenistandan gelen köp sanly Sultanda bir kanun zähmet migrantlary hem işleýärler. Kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Programmamyzy dowam etdirip ýene bir bildirişimizi dikkatiňize hödürleýäris. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň line hasabymyza ýazyň. Telefon goşmak belgisi 420 773 797 383. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Biziň line hasabymyza goşulyň. Telefon goşmak belgisi 420 773 797 383. ID Azatlyk. Gepleýär Azatlyk Radiosu hormatly radio dinleýijileri, siz habarlary gündeligimizi dinleýärsiňiz. 10-njy ýylda Türkmenistan bilim gününi belledi. Türkmen hökümeti bilim puwdagynyň ösýänligini aýdýarka, Mary vilayatynyň Türkmen galy etrawynyň 50 ýaşly ýaşaýjysy Durbewi öz ýaşaýan ýerinde orta mektebiň köp ýyllap bejerilmän galýanlygyny Azatlyk Radiosuna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Agdalyan mektep 70 ýyl bäri bejerilmän ilata hyzmat edip gelýär. Türkmenistandaky habarçyma Sultan Atçylowanyň geçiren söhbetdeşligini bilelikde dinläli.
Näme şey etraplarda, soňky döwürlerde orta mektepleri, sport mekteplerini gurmaga ul üns berilýär. Etraplarda o yerlerinde täze mektepler nähilekrak derejede, nähilekrak gurulýar şolar. Türkmala etrap ruhnama da han verleşiginde mektep kuruldy. Ýöne biziň üniversitelik, ýetaty biziň üniversitelik çarkamyzyň mektebi, köne mektep şoňam ýagdaý gözgeni ýagdaýda. Gaty köne hem irki mektep. Mektebimiz köne bolsa, şonuň häzirki wagtda ýagdaýy nähilek şol ilata hyzmat etmäge yaramlymy? Bolşuna görä hyzmat etýär. Bar bolan mektep näçinji ýyllarda gurulan? 50-nji ýyllarda talanýan bu. Geçen adyny 50-nji ýylyna talanan şol. Şu 50-nji ýyllarda mä ulanyp ber. Ýagdaýyna görä ulanyp berler-de. Hemme ýerlerde täze mektepler gurulýar. Biziň hem pasyolkamyzda şu mektebimizi täzelep berdiler. Indi mektebimiz näçe ýyllygy niýetlenen? 8 ýyllyk ýa-da 11 ýyllyk mektep? 11 ýyllyk mektebimiň okuwçy sany barada näme aýdyp biljeksiniz? Şoňa näçerek müçürde okuwçy gatnýar? Okuwçy sanymyz ýeterli kän okuwçylarymyz töweleme. O uly her hojalykdan 3-4 saat, 4-5 saat gatnaýan hojalyklarym bar. Şoňa gatnaýan okuwçylary bir smenda okatmagy mümkinçilik barmy? Ýok, 2 smenda okuýarlar. Nala boy klaslarymyzdan 2den hemmesini bir smenda okatmana ýagdaý ýok. Klas sanlary ýeten ok. Şoň üçin 2 smenda okatýarlar. Mektep köne bolsa, şonuň awatlaýyş işleri nähile geçirilýär? Şunda ýylda awatlaýyş işleri geçirilýärmi? Ýylda awatlaýyş işleri geçirilýär. 3 ay jogap berilende her okuwçydan pul talap etýärler. Okuwçylaryň pul berene mektep awatlaýarlar. Indi mysal üçin her okuwçydan näçerek möçürde pul talap edilýär? 20 mant getirdi ýa-da 10 getirdi ýa-da şu ýaňyja bana 6 ýaşly çagyra çelli 10 manatdan 20 mantdan berip goýberýär. Şoňgulyny mektep remont edilýär. Ona şol 10 manat 20 manat bermäne hojalyklaryň güýçi ýetdimi? Şu hojalyk ýetmeýän hojalyklary bar. 1 manat bermäde ýagda ýetmeýän hojalyklary bar. Şolara hökman tapşyrmaly edilýärmi ýa-da şu ýagdaý bolmady hojalyklar duşdan geçjämi, tölemän galyp bilýärlermi? Şonu töläýmeli hökman. Kardy kabul etdin, alyp berdin. Bermeseň çagat onuň pul etmeli molum käýä diýip durdy onuň. Bermeliler şonu ýagdaý ýetdiň ýetmeseň. Mektebiň içiniň ýanky partalary, doskalary, nähilek şolar nähilek ýagdaýda mektebiň içiniň enjamlary. Şol mektebiň öz ýagdaýyna görärak bar partasy, oturuşlary bar ýagdaýyna görä şol. Edilir başga ýeriň bir nemeleri ýa-da öwürlük zatlara ýok şu ýerde. Öňden gelir, öňden duran partalar da. Enatalar ýygyny çagyrylýarmy? Çagyrlaryň üçin mektebe baryp, şonda şoň ýagdaýy barada mektebiň ýagdaýy bilen gyzyklanýaňyzmy? Şakda enatalar ýygyny ullarda bolýan bolmaýany bilemek ýöne kiçilere çagyrynoklar. Enatalar ýygyna bolýar bir plan ony geltin tidiň herki okuwçyň ýagdaýyny, okuýşyny enatalar habar berip dursalar gowda ýöne oňaldat ýok häzir. Mektepde bilim berilýär nähilek mugallimleriň bilim derejelerine enatalaryň göwüni ýetdimi? Bilim derejeleri elbetde okutýarlar. Şu mektepde ýanky başlangyç klaslara kompýuter sistemleri ornaşdyrylanmy? Awa 1-nji klasdan 3-nji klasa çelli kompýuter berildi. Kompýuterler nähilek saklaýarlar, çağlara öýe berýärlermi? Ýok, mektepde saklaýarlar. 1-nji, 2-nji klas, 3-nji klas gutaryndan özlerini berip goýberýärler. Galan wagt mektepde okutýarlar. Habarçyma Sultana Çylowanyň Mary vilayatynyň ýaşaýjysy Dürbiýe bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, gepleşiklerimizde gozgalýan meseleler barada öz pikir garaýşlaryňyzy mälim etmek şeýlede günde orta atýan sowallaryňyza jogap bermek isleseňiz, adathabar.com web saýtyna şeýlede Facebookda Adatlyk Radiosy we Wkontakte sosial ulgamynda Adat Habar sahypalarymyza tesvir ýazyň. Adathabar.com web saýtymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bilersiňiz. Habarlary gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatda soňky ýyllarda ýaşaýyş çaýlardan çanak antenalary bilen bir wagtda sowadyjylaryň hem ençemesi aýrylypdy. Paýtagtyň käbir etraplarynda ýaşaýjylaryň hususy emlägi bolan sowadyjylaryň mejbury aýrylanyna eýen bir näçe ýyl boldy. Yerlik häkimetler şonda täze sowadyjylaryň goýuljagyny wada beripdi. Emma yerli ýaşaýjylar resmiýleriň sözünde tapylmanlygyny Adatlyk Radiosyna gurrun berdiler. Näme sebäpden kardeşim Sehranyň Aşgabatly ýazyjy Haman Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli.
Amanrada mundan 2 ýyl çemesi odol Aşgabatyň käbir jaýlaryna sowadyjylar sökülip aýrylan mahaly resmiler olaryň ýöri tögörnüşde gaýtadan oturduljakdygyna wada beripdiler. Şol wada häzirki wagt nähil tapyrda, nähil ýagdaýda? Şol berilen wada uğur wadalygyna dur. Ýogum bolmasa sowadyjylar aýrylan wagtyny öý problemiyetiň işgärleri, häkimleriň işgärleri ýörüýte gelip şol oturduljak sanlyk şekilli gatyrjyklaryň suratyny görkezdiler. Olar kompýuteryň üstünden goýa jaýyn diýwarynyň ýerine oturdular, ýa-ni görkezdiler. Şu ýyl Thomas gaýrat edin, innik Tom Feçelli bir suratlar taýýarladylar, oturdular. Ýöne şol wadalygyna garly. Adamlar wagtdan görürlerine de şoňa çykjak mali herişdesi juda uly boljak, şol üçin goý bolsun edildi. Ank jogap berdiler. Amanrada ýaşaýjylar haýsy resmilere ýüz tutdular? Ýaşaýjylar bir özüniň gelişme öý upravleniýetine hem de özüniň yerleşýän etrafyndaky etrafyň dürli derejedäki ýol başçylaryna, bölüm müdirlerine ýene gaýrylara gitdiler. Olaryň ähtisinde jogaby şol bir jogap, ýöne bir ýa-da bellemen şol etraf häkimliginiň işgärleri gon jogap bermekden köpçülik gaça durýarlar, öý problemiyetiniň işgärleri bu adamlar bundan aşy gelip duran soň gönüni aýdýarlar. Amanrada bilşimi diýaly häzirki wagt Türkmenistanyň Tomus pasly ýetip geldi. Ýaşaýjylaryň şeýle ýagdaýda muňa taýýarlygy nähili? Ýaşaýjylar nämetdirler, ýorgonyna görä aýag bolýarlar. Meselem, jaýyn köçe wagtdyran tarapyndan konteneri sowadyjyny oturtmak gadagan. Ondan ýa jaýyn arka tarapyndan penjerelerde oturtdylar sowadyjylary bilen jaýlan girelelerini oturtdylar. Şeydi perkim ýorgonyna görä aýag bodup mübarek ýöne ýagdaýdan çykaryp bolýan bar, onu etraf şäherler başlary başda boýlanıp öňde daýysmy ýalpyň önünden bäňler. Amanrada şu tawadyjylaryň girelgelerde ýa-da ýerde minlerde oturdulmagy ýaşaýjylara haýsy-da bolsa bir bökdönçlik döredýärmi? Ýaşaýjylar ýagdaýdan çykaryp hökmünde daýlaryň girelgelerine, ýani padýevlerine, ýerdemidlerine ýa-da bolmasa daýlaryň arka tarapyna, uly köçe görünmeýän tarapyna sowadyjylar oturtdylar. Bir elbetde ıssy howada ýaşaýjylar üçin bir urluk ýöne edilir, öz eller bilen özlerini şeýdip bir uly howpum döredýärler. Sebäbi Aşgabatda Türkmenistanyna Tomsuny kölegede kızgınlyk 50 gradusy barp etdi. Ondan bir her girelgede diýen ýalym bolmanyny onu näşdan sowadyjy işläp dur. Bularyň ıssy howany üstleýäli netijede 60-65 gradus ıssylyk kemale gelýär. Bilen ýan spesialistleriň bilermedleriň tasdiklamagyna görä günden onu şol girelgelerde ýangyn örümegine sebäp bolup bilýär. Ýöne şolary oturtmaň gadaganlygy, oturtma ýol berilmeli dälligi hakynda öý problemleriniň işgärlerine milisiýanyň uçastat inspektorlaryna ýörüýçi görkezme berdi. Gözüsürtü haklan girelgelerde sowadyjylar oturdurmagyny ýöne bir ýerde de qara peşkeş aradisiýa transmissiýa aradisiýa şol üçin şolar işläp durlaryny tasdikçileri ne şeýler äkärdi. Amanrada Aşgabatdan gepleşigimizde atnaş beren görüňleriniz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Kerdeşim Sehranyň Aşgabatly ýazyjy Amanmarat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýollaň. Öz adreslerinizi metduat e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä.
Hormatly radio dinleyijileri, şunuň bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimiziň şunkı sanyny jemleýär saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.